Ýaradyň göwnümi ilki gören badym Dolanaýyň jorasy gelsene ýanyma Ýaradyň göwnümi ilki gören badym Dolanaýyň jorasy gelsene ýanyma Baharyň Selim ýalak-law. Gül açan çagy ýürekde galdy Şol gyzyň näzi Gowy dos ýagşymy? Ýagşy gowumy özüňem? Nirä barýaň? Aý şuwagt bir şäher içine barýadym bir ýerik barýandaý. Ýöre golaýladaýyn-ow. Aý bolýalaý dost sen ýöräbersenaý men özüm taksi tutup giderinaý konsonerlije maşyna müneýinaý maşynyň konsonerem ýok eken-ow. Aý köneje maşyn-a täzele asla nesip bolsa. Aý senem şunyň täzeläbermän geçdiň-aý a. Beý diýme dost könedi bolmadygyň täzesi bolmaz diýýä. Aý sen Parahatjan munyň täzeleýänçäň Atam täzeden öýlenäýmese dost sen arkaýynjak ýoluň bilen bolubersene bom. Sag-aman bol. Hemmeksek güller öýtdüm ýene men Gulakdan gulaga uçdum ýaraly kebelek Ýalanlar ok bolup degdi. Ýatlasam geçen günlerim Ýaşa dolup dur gözlerim Geçmiş bolsun ýyllarym Indi gaýdyp gelmesinler Ýatlasam geçen Goňy Selim ýagşymy dost? Ýagşy dost, Parahatjan senmi aýtyp bolar? Hawa, hawa. Maşyna nesip etsin, gutly bolsun, toýly maşyn bolsun dost. Sag bol, Taňryýalkasyn, Hudaý ýetirsin size-de. Sag bol, Parahat şu ýalkyma barýardym-da, howlukmajrak goý, kyn bolmasa düşürip bilmersiňmaý dost, bir gaýrat edäý-de. Aý, ýok dost, golaýladyp bilemok-aý.